Bir garry aýalyň 3 tane ogly bar eken. Ol aýal öz ogullaryny öýlendiripdir, toý tutupdyr. Her haýsyna aýratyn öý tutupdyr. Onha bir günem ýanky garry aýal eli sowgatly ol oglunyň öýüne barypdyr. "Oglum, men bu gejäni sizde geçirmekçi" diýipdir. Şeýdibem uzaklyk gejäni oglunyň öýüne geçiripdir. Ertesi ir bilen ýanky aýal gelinine suw getirmegini haýyş edipdir. Gelini suw getiripdir. Aýal namazyny okap bolandan soň herki getirilen suwy öz ýatan çögüniň üstüne goýupdyr. Gelini çaý getirenne çögüň üstüniň öýüldigini görüp gaýnenesine agzyna gelenini diýip gaýgyrypdyr. Gaýnenesi "Gaýdym garrylykda" diýip düşündirjek bolupdyr. Gelin onu da sesiniň ýetdiginden gaýnenesine gaýgyryp oňa öňüne diýipdir. Gaýnenesi sesini çykarman öz ýerini ýygynyşdyryp, öýleden çögüni düzetip, ikinji oglunyň öýüne gaýdypdyr. Ýöne gaýneneni bildirmändir. İkinji oglunyň öýüne de eli sowgatly ýylgyryk gelipdir. "Oglum, men bu gejäni sizde geçirmekçi" diýipdir. Gelini bilen ogly ejelerini güler ýüz bilen garşy alypdyrlar. Edil birinji oglunyň öýüne ýetişýäli ir bilen öz ýatan çögüne ýene-de suw goýupdyr. İkinji gelini hem sesiniň ýetdiginden gaýgyrypdyr. Hatda oňa ýanýoluşam sesini çykarmandyr. Ejesine gaýgyrylyp duranyny eşdenden soňam üns bermändir. Garry aýal lapy keçgarla üçünji oglunyň öýüne gelipdir. Ýöne gaýnanýany asla bildirmändir. "Oglum, men bu gejäni sizde geçirmekçi" diýipdir. Ogly bilen gelini ejelerini ýylgyryp garşy alypdyrlar. Anha herki aýal birinji ogly bilen ikinji oglunyň öýüne gaýtalaýşy ýaly öz ýerine getirilen suwy döküpdir. O gelini gelenne "Gaýdym garrylykda, meni bagyşla, suw dökäýdim" diýipdir. Gelini bolsa "Ziýany ýok enejan, biz çaga wagtymyz bular ýaly suwlaryň näçesini dökenler" diýip gaýnenesiniň ýatan çögüni düzetipdir. Gaýnenesi ruhy welent harly "Gaýdym, maňa kyn görmeseň eliň beräýdi. Goňşymyz gelinime altyn ýüzük getirşek heregideňdi" diýip aýtdy. "Seň eliň ölçegini alaýyn" diýe. Soň ýanky aýal barja puluny altynlar, kümüşler alýada, ogullarynyň, gelinleriniň üçüsini öýüne çagyrýar. "Barlalam, men siziň öýüňize mehmançylyga baramda suwy bilgeçlän dökdüm. Sebägim men ömrümiň ahyryna kim bilen ýaşajagym kesgitdemeldim. Diňe, üçünji gelin meň synagymdan geçdi. Men bu altyn kümüşleň hemmesini mirasymy körpe gelinimiň adyna geçirýän diýileni beýleki iki gelin görüplikden işlerine sygmandyr." Gaýnenesi mülayim ýylgyryp körpe gelininiň eline elini goýup "Gaýdym, men ýagdaýyma özüň gaýyn bolanda düşünersiň"